Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 3-nji ýuny hepdeniň anyny. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Birleşen Ştatlaryň prezidenti wezipesine Demokratik Partiýasyndan dalaşkar bolmagy çak edilen Hillary Clinton, Republikan Partiýasyndan Donald Trump'ın aktama gelişmeýänligini aýtdy. Because it's not hard to imagine Donald Trump leading us into a war. Adam hukuklaryny gorayan 10 sany topor daşygyda urulyp ýenjilen we üstüne kislata tepilen Umyda Jumabayewa görkezlen zorlugy diýerlemegi talep etdiler. По последним данным была проведена экспертиза, и её образовали серной кислотой 17%. Türkmen türmelerinde direksiz ýetenler barada habar berilmegini talep edýän olary diýri görkezin atly halkara kampaniýasy ýene Türkmenistanyň ýol başçylaryna ýüzlendi. Bu beýanat dünýäde adamlaryň zor bilen ýitirme edilmegine garşy halkara hepdelik geçirilen mahaly 2-nji iýunda köpçülige ýetirildi. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamadan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Türkiýe Germaniýanyň parlamentiniň bir asr mundan ozal Osman imperiýasynda ermenileriň gyrylmagyny genosit hökmünde ikrar edýän rezolýusiýasyny kabul etmek babatynda çäre görmegi wada berdi. Türkiýe 2-nji ýylda bolan sessiýasyň ýa-ni Berlindäki ilçesini ýygyna çağırdy. Türkiýanyň premier ministri Binali Yıldırım 3-nji ýyldan çykyşynda Germaniýanyň taryhy ýalňyşlyk goýberenligini aýtdy we ony düzeltmäge çağırdy. Ol Ankaranyň amala aşyryp biljek indiki çärelerini tahkikleşdirmedi, emma gatnaşyklaryň düýpden yaramazlaşyp biljekdigini bellädi. Taryhçylar 1-nji jahan uruşynyň dowamında Osman türkleriniň 1,5 million ermenini öldürenligini aýdýarlar. Käbir alimler bu ýagdaý 20-nji asyryň ilkinji genosidi diýip adlandyrýarlar. Türkiýe şeýle garaýşlara garşy çykyş edýär we öldürilen adamlaryň grajdan uruşynyň pedalary bolandygyny belläýär. Birleşen Milletler Guramasynyň hatabatynda Islam döwleti toporunyň Irakda we Siriýada gözükçülük edýän giňişlikleriniň daşynda parahat ýaşaýjylara hüjüm etmek we olary öldürmek bilen bagly hereketleriniň täze tapgyryna girişenligi aýdylýar. Soňky 6 aýyň dowamında Islam döwleti topory 11 ýurtda hüjümleri maliýeleşdirdi ýa-da gurnady we 500-den gowrak adamy öldürdi diýilýär. Agdalan ýurtlaryň arasynda Orsiýet, Pakistan, Bangladeş, Belgiýa, Misir, Fransiýa, Germaniýa we beýlekler sanalyp geçilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşinde 2-nji ýylda ýaýradylan bu hatabatda Siriýadan we Irakdan gaýdyp gelen hakyna tutulan adamlaryň sanynyň köpelmegi barada habar berilýär. Islam döwleti topory Siriýada we Irakda soňky wagtda şowsuzlyga duçar boldy we enjeme giňişligi elden berdi. Noýabr aýynda Parijde we mart aýynda Brüsselde bolan hüjümler söwüşüji toporuň Siriýadan gaýdyp baran daşary ýurtly söwüşüjileriniň gatnaşmagynda çylşyrymly köp tapgyrlyň hüjümleri gurnamak ukybyny görkezdi diýilip hatabatda bellenýär. 700 migrant alyp barýan gemi 3-nji ýylda Gretsiýanyň Krit adasynyň golayynda agdaryldy. Migrasiýa boýunça halkara guramasy 250-den gowrak adamyň halat edilenligini, ýene ýüzlerçe adamyň gözlenýänligini aýtdy. Guramanyň beýannamasynda bellenmegine görä tasdiklanan adam pedalary Gretsiýanyň suw geňişliginde aprel aýyndan bäri ilkinji adam helakçyligi bolar. Ýewropa Birleşiginiň we Türkiýanyň arasynda mart aýynda gelinen gapmagarçylykly ulaşyk Gretsiýa barýan migrantlar akymyny çürtkesik azaltdy. 205 miňden gowrak migrant we bozgun şöl Orta Ýer deňizini kesip Ýewropa açdy. Olardan 4-den 3 bölegi esasan bozgunlar Siriýada we Awganistanda konfliktin gaçyp mart aýyndan öň Gretsiýa aşypdy. Migrasiýa boýunça halkara guramasynyň maglumatyna görä 376 adam şonda wepat bolupdy. Iranyň baş lideri Ayetullah Ali Khamenei Tehranyň özüniň esasy düşmanlary Birleşen Ştatlar we Britaniýa bilen regional meseleler boýunça hyzmatdaşlyk etmäge hiç hili niýetiniň ýokdugyny aýtdy. Khamenei 3-nji ýylda döwlet telewizionyasynda eden bu çykyşynda Washingtony Iranyň ýadro programmasyny çäklendirmek we 2015-nji ýylda dünýäniň iň täsirli lideri
şäherleriniň arasynda gelinen ulalaşygy berjay etmezlikde aýplady. Olar öz borçnamalaryny berjay etmezlik üçin bahana hökmünde adam hukuklaryny terrorizm we ulanýarlar diýip Hamini aýtdy. Ulalaşygy laýyklykda Iranyň ýadro programmasynyň üstündäki işini toktatmagynyň ýany ýanwar aýynda ýurda garşy ykdysady sanksiýalar aradan aýrylypdy. Günbatar Iranyň ýadro programmasynyň bomba döretmeklige gönükdirilen bolmagyny çak edipdi. Tehran muny ret etdi. Irana garşy sanksiýalaryň ýatyrylmagyndan soň Tehran günbatar bilen söwda gatnaşyklaryny ýaýwanlandyryp başlady. Gündöwür Ukrainada ýagdaý 2 ýyllap dowam edýän konfliktden soň üýtgäp durmagynda galýar we adam hukuklaryna uly täsir ýetirýär diýilip Birleşen Milletler Guramasynyň täze hatabatynda aýdylýar. Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary boýunça baş komissarynyň edarasynyň 3-nji iýunda ýaradan Ukraina boýunça täze hatabaty Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarinyň adam hukuklary boýunça kömekçisi Ivan Simonoviçiň Ukraina eden 7 günlük saparynyň ýa-da gabat geldi. Ol krizisin tamamlanmaktan entek daştadygyny aýtdy. Hormatly radio dinleyijileri, siz günüň we sagadyň käbir täzelikleriniň mazmuny bilen tanyş boldyňyz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris. Gepliýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimize başlaýarys. Birleşen Ştatlarda prezidentlik wezipesine dalaşýar bolma ugrunda geçýän syýasy bäsleşikleriň dowamında Demokratik partiýasyndan dalaşýar bolmagy çak edilýän Hillary Clinton, Respublikan partiýasyndan Donald Trump'yň daşary syýasat boýunça pikirlerini howply diýip atlandyrdy we onuň aktama gelişmeýänligini aýtdy. Clinton'yň bu çykyşy bilen bagly has çekmejek maglumatlary kärdeşim Merdan Sariýewden dinläli. Amerikada Demokratik Partiýadan prezidentlige kandidat bolmagyna garaşylýan Hillary Clinton, Donald Trump'yň aktama gelişmeýändigini we onuň daşary syýasat boýunça pikirleriniň howpludygyny aýtdy. Clinton özüniň ýöretme gözüňde tutýan geljekdäki daşary syýasat baradaky çykyşynyň esli bölegini Trump'a garşy gönükdirdi. 2-nji iýunda eden çykyşynda Clinton, egerde Trump saýlansa munyň taryhy ýalňyşlyk boljakdygyny duýdurdy. Clinton tüccar telekeçi seýledi hiç açan hökümetde işlemedik Trump'yň bu wezipe üçin çenden aşy ganygyzmadygyny aýtdy. Ol ýadro ýaraglarynyň kodlarynyň golaýyna eltilmeli adam däl, diýip Clinton Kaliforniýanyň San Diego şäherinde eden çykyşynda aýtdy. Clinton Trump'yň biri bilen garpyşda ýurda urşa iteklemeginiň mümkindigini hem nyktady. Because it's not hard to imagine Donald Trump leading us into a war just because somebody got under his very thin skin. Clinton Amerikanyň döwlet sekretary, senatory we birinji hanymy bolupdy. Mundan awal Trump egerde NATO agda döwletler ýaranygy goýberýän maliýe teristlerine ýangadandan garamasalar, onda özüniň prezident bolan halatynda bu döwletleriň öz waslaryny özleriniň çaramaly boljakdygyny duýdurupdy. Clinton Moskwanyň Ukraina garşy agressiv harby çäherleri alyp barýan pursady bular ýaly beýanatlaryň NATO boýunça ýaranlarynyň gyra çekilmegine getirip biljekdigini aýtdy. Ýatladyp geçdik, Russiýa Ukrainanyň Krim ýarymadasyny wasyp alyp, gündöwür Ukrainadaky separatistleri goldap gelýär. Clinton Trump'yň Xitay we Russiýa ýaly ýurtlar bilen gatnaşyklarynda Amerikanyň bähwitlerini gorap bilmejekdigini aýtdy. Trump prezidentligi saýlansa Russiýa bilen has gowy gatnaşyklary ýoly goýmagy wada berdi. Ol munyň Washingtonyň güç nukdaý nazaryndan çemilesen halatynda amala asjakdygyny aýtdy. Trump özüniň mundunyň daşary ýurtlary bilen gozy bolmaýan emlek we dünýäniň iň owadan denanyny taýlamak bäsleşiklerini gurnamak boýunça alyp baran gepleşikleriniň daşary syýasatda özüne artykmaçlyk berjekdigini aýdypdy. Clinton ol Moskwada gözellik bäsleşiklerini gurnandygy üçin özüniň daşary syýasat boýunça tejribesiniň bardygyny aýdýar, diýip Trump'yň bu sözlerini ýaňta aldy. Trump 2-nji iýunda Clinton'yň eden çykyşyny özüniň Twitter hasabynda tanqidlady. Ol Clinton eýäm gözden düşdi. Ol wezipede wagty gaty köp ýalňyşlary goýberdi. Onuň prezidentlik sypaty hem ýok, diýip ýazgy galdyrdy. Clinton'yň öz çykyşy üçin saýlan ýeri gaty möhümdir. San Diego'da ençe harby birikmeleri ýerleşip, bu ýerde köp sanly veteranlar we harby gullukçylar ýaşaýar. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz.
Gepli Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Adam hukuklaryny goraýan 10 sany toparış bolsanda, adam hukuklary boýunça halkara hyzmatdaşlygy Human Rights Watch, Norwegiýanyň Helsinki komiteti, adam hukuklary boýunça Helsinki fondy we beýleki goramalar Türkmenistanyň baş prokurory Aman Murat Halliýew açyk hat çap edip daşowda urulup ýenjilen we üstüne kislata sepilen Umyda Jumabayew bilen bagly işin hemme taraplaryň adalatly derňelmegine çağırdy. 22-nji maýda bolan bu waka we halkara uramalarynyň bildirýän häzirki aladalanmasy barada kärdeşim Ýoşan Anna Urban gurrun berer. Adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwa toparynyň 30-njy maýda çap eden fotosuratly habaryna aýdylmagyna görä, Gurban Soltanyjy pasiýologunda ýaşaýan 44 ýaşly pedagog 4 çağanyň enesi Umyda Jumabayew 22-nji maýda näwelli adamlaryň hüjümine sebäp bolupdyr. Türkmen inisiatiwasynyň başlygy Farid Tuhpatulin Azatlyk radiosyna bu habar özleriniň 2 gün soňra Türkmenistanyny belli hukuk goraýjy Nataliya Şabunsyň üstü bilen alanlyklaryny aýtdy. Мы получили эту информацию через 2 дня благодаря Наталье Шабунц. Soňal bu habaryň öz çeşmeleri tarapyndan hem tasdiklananyny aýdýar. По последним данным была проведена экспертиза и её обрызгали серной кислотой. Soňky maglumatlara görä bu iş boýunça medisina barlygy geçirilipdir. Onuň ýüzüne we bedenine 17% kukur dergini sepilipdir diýip Tuhpatulin Umydanyň bir gözüne has erbet ýany ýetenligini görüň berdi. Mundan başga hukuk goraýjynyň sözlerine görä Türkmen häkimetleri bu iş boýunça derňe alyp barýarlar we bu derňegde Daşoğul şäherinde oturdulan gözegçilik kameralaryna düşen ýazgylar hem ulanylýar. Şol video şekillere görä Umyda hüjümden öň ak maşinli 2 adam tarapyndan bir näçe gün ýydarlanypdyr. Hukuk goraýjy guramalaryň baş prokurordan başga goranmak, içeri işler, adalet, milli howpsuzlyk, daşary işler ministrlerine we prezident diwanynyň başlygyna hem iýeren hatyny Umydanyň bu hüjüme sebäp bolmagynyň öňen goşun gullugyna urulup ýenjilýän oglunyň hak hukuklary barada ýokary guramalara ard edenini gaýdylýar. Tuhpatulin bu fakat tasdiklap Umydanyň oglu Rahim Babayewiň inniki ilgeçjek Aziýa oýunlaryna gatnaşmaga kandidat bolanyny Muny tasdiklayan dokumentleriň bardygyny bellädi. Министерство туризма и спорта были уверены, что он будет служить так называемой спорт-роте в Ашхабаде. Tälim merzilerde Turizm we Sport ministrliginiň wekilleri de Rahimyň Aşgabatda öz satlygyny ösdürer ýaly sport rotasyna gulluk etjekdigini anan bilekenler. Emma onu goşun alanlaryna sport rotasyna düşmek üçin ofisiýerler ýaş ýigitiň en atasyndan $2000 pul sorapdyrlar diýip Tuhpatulin bu meseleni ýurtda giň ýaýranyny aýdylýan para bilen aglaýar. Когда его год назад забрали в армию, то офицеры попросили $2000. Mundan başga hukuk goraýjynyň sözlerine görä bu diýilen pul berilmän soň Rahim Babayew sport rotasyna därli başga rota iýerler we ol ýerde ýygyderli urulup ýenjilýär. Hutçu ýagdaýlar hem Umydanyň goranmak ministrligine we beýleki idaralary şol hany prezidentiň diwanyna arda ýazyp telegram ýerip başlamagyna getiripdir diýip Tuhpatulin aýdýar we bu ýerde şol ardalar üçin aralyşyň görünýänligini öňe sürýär. Hukuk goraýjy bu habarlaryny agly Türkmen häkimetlerinden hiç bir resmi reaksiýa almanlyklaryny ýöne işin derňelýänligini we günäkarlaryň jogapkärçiligi çekiljegine umyt baglaýanlygyny hem sözüne goşdy. Мы будем включать этот случай во все наши доклады, которые мы готовим и для различных комитетов ООН. Biz bu hadisany özümiziň BMG-nyň dürli komitetleri, Ýewropa Öwreleşiginiň guruluşlary üçin taýýarlayan hasawatlarymyza hem girders we bu mesele halkara derejesinde ýygyderlik golgolar diýip Tuhpatulin Azatlyk radiosyna telefon arkaly beren gurrungyny aýtdy. Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň 2-nji ýylyna ýurdun harby we hukuk goraýjy idaralarynyň soňky 5 aýdaky işleriniň netijelerine garalyp geçirilen mejlisinde bu aýdylýan waka hiç bir reaksiýa bildirilmedi. Kärdeşim Ýoşan Anna Urbanyň maglumatyny dinlediňiz. Umyda Jumabayewiň ýagdaýy ençeme adamda täsir galdyrdy. Türkmenistanda ençeme wagtyň dowamında häkimetleriň ýydarlamalaryna sebäp bolan Yuliya Serebryanik Umydanyň düşen ýagdaýynyň özüne ýetiren täsiri barada şeýlede öz şahsy duýgudaşlygyny bildirip açyk hat bilen çykyş etdi. Yuliya öz adamsy tanymal türkmen atşanaty Geldikariýew, gyzy Safiýe we aýal dogandary Türkmenistanda bir näçe ýyllap urulup ýenjilmelere ýydarlamalara sebäp bolan soň maşgalaty bilen geçen ýylyň gözünde Türkmenistanyň daşyna çykypdy. Azatlyk radiosy Umyda Jumabayewiň ýagdaýy barada Yuliya Serebryanik bilen söhbetdeş bolmagy makul bildi.
Yulia Türkmen jemgyýetinde agyr güne düşen adamlara köpçülikliň goldaw bermeklik köp duş gelmeýän bir ýagdaý. Siziň ogluny gorap çykyş eden we zorlugy size bar bolan bu denan umydany goldamaňyza näme itergi berdi? Ну, побудило первое это то, что через всё это проходила я сама. И вот Birinciden şeýle ýagdaýlary meniň özümem baştan geçiripdim. Umydanyň häzir baştan geçirýän duýgulary hasam agyr. Sebäbi ol fiziki zulma sedebar bolla. Aýlygynç hüjüme duçar bolla. Bu akla sığmajak bir ýagdaýdyr. Meniň özüm lukman bolamsaň şol denanyň häzir nähil ejir çekýändigine men dolu göz etirýän. Bu ýagdaýda dymyp bolmaýar. Umydanyň ýagdaýynyň Türkmenistanda ýaşyrylýandygyny çak etmek mümkin. Onun halyndan diňe goňşularynyň belkide käbir garyndaşlarynyň habarly bolmagy mümkin. Ýöne habarly bolan adamlar hem kömek bermek isleseler-de hiç zat edip bilmeýärler. Şeýlelikde bu denan ýeke galýar, adamsy we ogly, ýagny öz maşgalasy bolaýmasa, onuň goldaw tapjak ýeri ýok. Men muny öz tejribemden bilýärin. Güç edaralary ara düşýärler we adamlary gorkudýarlar. Netijede agyr güne düşen adamlar we olaryň ýakynlary hereket etmek ýa-da kömek vermek mümkinçiliginden mahrum bolýarlar. Olar işini ýetirmek, jaýyny elinden aldyrmak ýaly töwekkülçiliklere sedebar edilýärler. Şeýdip köpler öz hakyny talap etmekden el çekýärler. Hut şeýle ýagdaýda da umydanyň öz başyna geljek kynçylyklardan öňünden habarly bolsa-da öz çağasyny goramak üçin janyny orta atmaga mejbur bolandygyny gördük. Человек был вынужден бросить вот эту свою жизнь, как говорится, просто вот. Siziň pikiriňizçe Türkmenistanda özlerini goramak hukugyny talap etmek ugrunda hereket edýän adamlaryň süteme sedebar bolmagynyň esasy sebäbi nämedi? Ну, первое, конечно, я считаю, что всё-таки вот идёт вверху, потом вот идут эти вот все чиновники. Meniň pikirimçe bu ýokurdan aşağı çenli ýurt resmileriniň eden etdilige baş goşmagynyň netijeleri. Olar raýatlaryň, ýaşlaryň arasynda zihinleriň döremegine we orta çykmagyna gyzyklanma bildirmeýärler. Häkimetler eden etdilige garşy çykan adamlary da halamaýarlar. Olar öz isleglerine garşy çykan adamlary başgalara da sapak bolar ýaly jezalandyrýarlar. Öz ýeriňi bil, sesiňi çykarma diýärler. Что знай своё место, что ты не можешь открывать рот. Yulia, umyda bilen duşuşmaga mümkinçiligiňiz bolan ýagdaýynda siz oňa häzir näme diýerdiňiz? Ну, первое, сейчас, конечно, я чем могла бы, я помогла бы с этим лечением. Men oňa birinji nowatda saglygyny dikeltmäge ýardam berjek bolardym we oňa ruhy gollaw bererdim. Häzirki wagtda onuň ýanyna barýanlaryň sen näme üçin şeýtdiň, näme üçin herekete girişdiň diýenlerini gözüňme getirýärin. Sebäbi hut meniň özüme de daşymdaky adamlar köplen şeýle diýerdiler. Men oňa ýan verme, sen bar zady dogry etdiň diýerdim. Üstesine mümkinçilik bolsa umyda kömek vermek, onuň saglygyny, görküni dikeltmek üçin pul toplamagy gurnap bolsa gowalardy. И материальный, чтобы вот здоровье, чтобы медицинские вот эти все препараты, чтобы она оставалась красивой. Türkmenistanly Yulia Serebryanik bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto serilerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepli ýer Azatlyk radiosy hormatly radio dinleýijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmen häkimetlerinden türmelerde direksiz ýetenleri barada maglumat bermegi talap edýän olary diri görkezdiň atly halkara kampaniýasy ýene Türkmenistanyň ýol başçylaryna ýüzlendi. Zor bilen ýitirim bolanlaryň halkara hepdeligine gabatlanyp geçirilýän bu çäranyň jekmejekleri barada kardeşim Sähranyň berjek maglumatlaryny dinläli. Olary diri görkezdiň atly halkara kampaniýa Türkmenistanyň hökümetini türkmen türmelerinde ýetirmedilen tutsaglaryň ykbaly barada maglumat bermäge çağırıp ýürite beýanat ýaýratdy. Bu beýanat dünýäde adamlaryň zor bilen ýetirme edilmegine garşy halkara hepdelik geçirilýän mahaly 2 iýunda köpçülige ýetirildi. Biz Türkmenistanyň hökümetini türkmen türmelerinde uzak möhletli türme tutsaglygyna hökm edilen 100den gowrak adamynyň hukuklaryny dikeltmäge we adamlaryň zor bilen ýitirim edilmek ýörelgesini derhal ýatyrmaga çağırýar diýilip beýanatda aýdylýar. Şeýle-de pensiýa güni ýaýradylan maglumatda tutsaklaryň köpüsi barada eýem 13 ýyldan gowrak wagt bäri hiç ýyly maglumatyň berilmeýändigi aýdylyp, türkmen hökümeti ýitirim edilenleriň dogan garyndaşlaryna öz ýakynlary olaryň nire
ededi barada maglumat berip, giýja goýmadan olary görmäge ruhsat bermeli diýilýär. Türkmenistanda dereksiz ýitirim bolan adamlaryň sany barada takyk maglumat elyeterli bolmasa-da, olary diri görkezin atly kampaniýa Türkmenistanyň hökümetinden türkmen türmelerine ýitirmedilen 100den gowrak tutsagyň ykbaly, ýagny olaryň nerede ýerleşýändigi saglyk ýagdaýy we kanuny statusy barada maglumat almasy şär. Bu kampaniýada ady agdalýan tutsaglaryň aglabasy 1990-njy ýyllaryň ahirlerinde we 2000-njy ýyllaryň başlarynda tutsag edilen adamlar, şol sanda ýokary derejeli döwlet resmiýleridir. Maglumatda bu kampaniýa başladylar bäri käbir üstünlikleriň hem gadanlandygyna üns çekilip, kampaniýanyň türkmen hökümetine edýän çağırşyna dünýäniň ençeme döwletiniň halkara ve raýat jemgyýetçilik guramalarynyň goldaw bildirendigi aýdylýar. Ýewropa Birleşigi bu meseleni özüniň Türkmenistan bilen gatnaşyklarynda ýygyderli gozaýar. Şeýle gepleşikleriň iň soňky şu ýylyň maý aýynda Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasynda geçirilen adam hukukları dialogyna boldy. Ýewropa parlamenti hem adam hukuklary babatdaky aladalanmalara şol sanda dereksiz ýitirim edilenler meselesine esaslanyp, Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk we partnerlik ulalaşygyny ratifisirlemegi soňa goýdy diýilip beýanatda nygtalýar. Şeýle-de beýanatda dünýäniň dürli künjegindäki hökümetler we halkara guramalar Türkmenistanyň özüniň bu meseledäki dymmaklygyny besetmegi üçin basyşlaryny artdyrmaly diýilip, Türkmen hökümetiniň tutsag edilen adamlary görmek üçin olaryň hossarlaryna, aklawçylaryna we awraýly halkara guramalaryň wekillerine şol sanda Halkara Gyzyl Haç Komitetiniň we Birleşen Milletler Guramasynyň degişli ekspertlerine dolu ruhsat bermeligi bellenýär. Olary diri görkezin atly kampaniýa 2013-njy ýylda döredilip, ol öz işini döwlete degişli däl ençeme guramalaryň gatnaşmagynda alyp barýar. Kärdeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz. Open Demokrasi Guramasy Türkmenistanyň we Özbekistanyň paxta meýdanlarynda mejburi zähmet güýjüniň ulanylýanlygyny aýdyp, bu mesele halkara jemgyýetçiliginiň ünsüni çekdi. Şeýle-de halkara zähmet guramasyna ýöriýeti çağırış bilen ýüzlendi. Bu ýüzlenmäniň jekmejeklerini kärdeşim Merdan Sariýewden dinläli. Open Demokrasi Guramasynyň saýtynda çap bolan makalada Türkmenistanyň we Özbekistanyň paxta meýdanlaryndaky mejburi zähmeti jemgyýetçiligiň ünsü çekilip, bu ýagdaýy üýtgetmek üçin halkara zähmet guramasynyň agdalaryna ýöriýeti çağırış edilýär. Anyň çap edilen maglumatda Birleşen Milletler Guramasynyň biznes we adam hukuklary boýunça prinsiplaryna laýyklykda her bir hökümetiň öz raýatlaryny adam şol sanda zähmet hukuklarynyň bozulmagyndan goramagy borçly edilýändigi bellenilýär. Emma muňa garamazdan Türkmenistanyň bu uğurda entek uzak ýolu geçmelidigi hem aýraty nykdalýar. Türkmen häkimetleri halkara üçünçilerine gerekli paxtany ýetişdirmek üçin meýdanlarda mejburi zähmeti gurnaýarlar. Hem türkmen hem de özbek hökümetleri her ýyl bellenilýän paxta planlaryny dolmak üçin milliona olay adamy cezalandyrmak hukupy astynda paxta meýdanlarynda mejburi ýse çekýärler. Maglumatda munyň hem milli hem de halkara kanunçylygyna tert gelýändigi bellenilip, paxtanyň sowdasyndan gelýän girdijileriň de häkimet başyndaky tanlyca adamynyň arasynda paýlaşylýandygy aýdylýar. 2015-nji ýylda Türkmen prezidentiniň paxta meýdanlaryna has köp adamlary çekmek baradaky eden resmi görkezmesi hem ýokarky agdalan faktlary delilleriň biri hökmünde getirilýär. Ýurtda paxta ýygymyna mejburi çekilen adamlaryň öz ýerine başga birini hakyna tutup ýa-da gözegçilere para berip paxta ýygmakdan azat bolup bilýändigi aýdylýar. Maglumatda Türkmenistanda adamlaryň mejburi meýdan işlerine çekilmegi bilen bir hatarda başga da adam hukuk bozulmalaryna ýol berilýändigi bellenilýär. Oňa görä ýurtda garasyz kärdeşler arkalyşyklarynyň ýa-da jemgyýetçilik guramalarynyň esaslandyrylmagyna ruhsat berilmeýär. 2015-nji ýyldaky paxta ýygymynyň öňü tirasy türkmen häkimetleri adam hukuklaryna gözegçilik edýänleri temetmek üçin her dürli basyşlara baş goşdy. Muňa delil hökmünde geçen ýylyň iýunynda Azatlyk radiosynyň habarçysy Tapar Mehmet Nipiskuliýewiň tutsak edilmegi hem mysal getirilýär. Maglumatda hem Türkmenistanyň hem de Özbekistanyň halkara zähmet guramasyna agzadygyna garamazdan diňe bir öz üstüne alan borçnamalaryny ýerine ýetirmezlik bilen çäklenmän ýa-da guramanyň öňe sürýän esasy baş prinsiplaryny dowamly depeleýändigi hem aýdylýar. Maglumatda halkara zähmet guramasynyň agzalarynyň şu ýyl geçiriljek ýygnagynyň dowamynda
türkmen we özbek hökümetlerine täsir etmäge we ýokarky agdalyp geçilen ýagdaýlary üýtgetmäge gowy mümkinçiligiň boljakdygy aýdylýar. Yeri gelende ýatlatsak, Halkara Zähmet Guramasynyň şu ýylky ýygnagy 30 may 10 iýun aralygynda geçýär. Kärdeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda geçen ýylyň oktýabr aýyndan başlap vilayet belgili ulaglaryň Aşgabat şäherine girmegi gadagan edildi. Başda bu çäräniň garaşsyzlyk bayramy bilen baglanşyklydygy aýdylsa da onuň häzirki wagtda hem güýjünde saklanyp galýanlygy aýdylýar. Eýse bu ýagdaý vilayetden gelýän ýaşaýjylara nähili täsir ýetirýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçysy Sultan Açylowa bu sorag bilen gyzyklanyp, Mary vilayetinden özüni orazdurdy diýip tanyşdyran taksi sürüjüsi bilen söhbetdeş boldy. Gelin häzir bu söhbetdeşligi dinlälim. Geçen ýyl garaşsyzlyk bayramçylygy bilen baglanşykly diýip, vilayet belgili masalalaryň Aşgabat şäherine goýberilmeýändigi barada maglumatlary ýaratdy. Bayramçylygyň geçmegi bilen hem bu düzüniň saklanyp galandygy aýdylýar. Şu wagtda ýagdaý şunkun nähile. Vilayet maşinalaryny göwerenok içine gaçyp terk girýärler adamlar. Soň toparlap tutup çykarýar girendi içinden. Takla ayarlarında size näme diýerler, näme üçin şähere girmeli diýerler. Şoň dol belli jogap aýdanoklar. Çykmaly, çykyn gidin diýe. Başga dol belli jogap aýdylanok. Indi şu haýt welaýetlere degişli, ahal welaýetine de degişlimeýär, beýleki welaýetler. Balkan, Lewap, Daşoň, Mary 4 welaýet täzelikçi ahallar gezip ber şu wagt. Onlar kendine oklar şu wagt. Ýa olar arkaýyn ahallar. Şu Aşgabatyň içine girenlerde vilayet belgili masalalar diýip saklap şu mesele bilen jerime tölen wagtyňyz boldymy? Ýa-ni vilayetden şäheriň içine giren sürüjüleri tutup jerime salýarlarmy? Ýok, odal ol girdin diýip jerime salanok. Böňe girmeler diýip ýygyna çykarýarlar. Sürüjüler üçin şu şäheriň içine goýberilmeýändigi vilayet belgili masalalaryň sürüjüler üçin nähili kynçylyklar öğretdi. Kynçylyk sen häzir bir ýalňyş ogurlyk edýän ýaly. Ol ýanda sen uje başga ýurtda gezip bören ýaly duýýan özüňi. Başga ýurtda gezip bören ýaly öz ýurduň däl. Sen ol işlejek işine bir sene gaýgy entek sen işlemeler kire etmeli. Onuň sözüni ol inspektorlaryň gaýgy nemesi artykmaç bolýar da. Artykmaçdan uje kelleňe Nawruz gozy artykmaç ol. Psixik artykmaç sen uje goýduýu döredin ol. Elbet duýgular döretdi. Vilayet belgili masalalaryň şäher içine, Aşgabatyň içine goýberilmeýändigi ýa-ni ýolagçylar üçin nähili kynçylyk döretdi. Ýolagçylaryň mardan gelseler ana äňinde düşýärler, düşürmeli. Bärigi ýol ýene başga ulaga minmeli. Daşowdan gelse aňyrda düşürmeli, ştaýankada ýene başga ulaga minip girmeli. Artykmaç hojalyk bu ýere çykdyjy da. Gatyrene ýolagçylar. Ene şunun näçe möhlet çeli şu ýagdaýyň dowam etjekdigi barada bir maglumat alyp bolýarmy? Maglumat ýok, belli maglumat ýok. Men eşitmek henüz. Mary vilayetiniň ýaşaýjysy Orazdurdy bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Söhbetdeşligi Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Açylowa geçirdi. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerinde gozgalýan meseleler barada pikir garaýyşlaryňyzy ma'lum etmäge çagyrýarys. Öz pikirleriňizi Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna, şeýle-de Facebookda Azatlyk radiosu we WhatsApp sosial ulgamynda Azat habar sahypalarymyza tesvir görnüşinde ýazyň. Azathabar.com websaýty Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Şunuň bilen ýarym saatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýäris. Saatlar hareketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.